Russiýanyň harby dünýäde ikinji orunda durýandygy barada propagandasy Russiýanyň baş kanallarynda ýyllar boýy propaganda edilip gelindi. Emma 2022-nji ýylyň 24-nji fevralyndan soň ol goşynyň ikinji ýerde durmaýandygy ortağa çykdy. Netijede Ukraina urşy Rossiýa üçin oýnalmajak bir oýun bolup çykdy. Bu bolsa Russiýanyň harizmasyna hem söýüş meýdanynda hem-de dünýä syýasy meýdanynda da nola ýakyn getirdi. Afrika ýurtlary birleşigi Hytaý, Hindistan we Türkiýe ýaly ýurtlar Russiýany urşyň içine ýalňyz goýdylar. Ol ýurtlary häzirlikçe Russiýa bilen baglaşdyrýan zat bolsa, onuň uruş sebäpli arzanlan harytlary bolup durýar. Prigojinin adalet ýörüşinden soň Putiniň rejiminiň gylyň üstünde durandygy bütün dünýä üçin has da belli boldy. Russiýa simpatiýa bildiren käbir döwletleriň başlyklary şol wakadan soň betarap pozisiýany eýlediler. Şol sanda ABŞ we YB şol waka netijesinde Ukraina resmiýetlerine ýüzlenip, Prigojinin Moskwa tarap ýörüşi döwründe Ruslara garşy hüjüm etmekden saklanmagyny talap etdi. Çünki Putin rejiminiň Prigojinin adalet ýörüşinde günbatar ýurtlaryny elwady töhmet etmeginden hawatyrlandy. Peskowyň habar bermegine görä 24-nji iýun wakasyndan soň Putin Prigojini we Wagner'iň otlygaly serkerdelerini öz bunkerine kabul edip 3 sagata golay gepleşik geçirdi. Emma bu meseleniň jigme-jigi barada resmi ýagdaýda habar berilmedi. Emma Prigojiniň Belarusiýa ýerleşýändigi şol duşukdan soň malum boldy. Prigojiniň Belarusiýa ýerleşmegi NATO birleşigini hassa oňaýsyz ýagdaýa saldy. Polşanyň prezidenti Belarusiýa bilen ara çäginiň howpsuzlygyny berkitmege tapşyrdy. 11-12-nji iýulda Litvada geçirilen NATO summitiniň howpsuzlygyny üçin etmek üçin Litvanyň goranmak ministri Belarusiýa bilen ara çäkleri berkitmege tapşyrypdy. Times gazetiniň habar bermegine görä Putin çataçan rejimini seplemek üçin Zaporojye atom elektrik stansiýasyny partlatmagy mümkin. Muňa ýuwaş-ýuwaşdan öz harwalaryny ize çekmekligi hem şaýatlyk edýän bolup biler. Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski aňtagylygyndan gelen netije daýanyp bütün dünýä ýüzlendi. Russiýanyň adamzadyň tebigatyň garşysyna alyp barýan wagşylygyna önüs çekmek isledi. Ukrainanyň saglyk goraýyş ministrligi radiýasynyň ýaýrajak radiosyny we ilkinji ýerine ýetirilmeli adamlar barada maglumatlary sosial medialarda çap etip başlady. Ýaňy ýakynda Türkiýede Ukrainanyň prezidenti Zelenski bilen Erdoganyň duşuşy boldy. Bu duşuşda Türkiýe tarapyndan Ukraina üçin pozitiv adımlar edildi. Geçen 2022-nji ýylyň mart aýlarynda Ruslar tarapyndan girip alynan Ukrainanyň azatly ýöreteleşdirilen harby gaşynyň serkerdeleri üçinji bir garaşsyz döwletde urşyň soňuna çenli saklanmalydy. Güwa geçici döwlet höküminde bolsa Türkiýe muny öz üstüne alypdy. Emma Erdogan Zelenski bilen resmi duşuşygynda şol serkerdeleri boşatmaga we öz ýurtuna gaýtaryp bermäne razylyk berdi. Bu bolsa Putin we onuň rejimine urulan uly bir darwalaryň biri boldy. Putin we Russiýanyň ähli propagandaçylary Erdogana özlerine edilen ikilik diýip hasapladylar we nägililiklerini ekran arkaly bildirdiler. Esasy zarwany ýene-de Erdoganyň özü etdi. Şwesiýanyň NATO alynmagynyň öňüni ýapyp duran Kuran ýakmak ýa-da Türkiýanyň Şwesiýany terrorizm bilen baglaşdyran şertlerinden ýüz öwrüp ýaşyl ışık tutmagy boldy. Şwesiýanyň hem NATO birleşigine goşulmagy bilen bilelikde Baltika deňizi Rossiýa üçin NATO kölüne öwrildi. Munyň üstüne Ukrainanyň hem NATO agzalygy gündemiň esasy meseleleriniň biri bolupdy. Iýul aýynyň 11-12-sinde Vilniusda geçirilen NATO birleşiginiň 74-nji summitinde Joe Bidenyň we Stoltenbergiň aýdan Ukraina uruş döwründe NATO agza bolup bilmez, emma geljek ýyllarda agza bolma şansy bolup biler. Ýöne biz Ukrainany ýeketäk goýmarys, öz territoriýasyny izine gaýtyp almak üçin soňuna çenli durarys we ähli ýardamlary bereriz. Russiýa Ukrainany ýeňip bolmajagyna göz ýetirerçe wagt boldy diýen sözleri Ukrain halkyny hyjylandyrdy.